Bugün dünyamız çynlakay kynçylyklary bilen yüzbe-yüz bolýar. Veyran edici bedbahtçılıkları, adattan daşarı kataklizmler, garaşylmadyk howa bedbahtçılıkları, olaryň sany çalt köpelýär we güýji özüne gaýtaryp bolmaýar. Adamlar aradan çykýar, şäherler veyran edilýär. Näme üçin biz çözüp bilemzok? Halkara şertnamalaryň resmi maksady klimatyň ütgemegini saklamak. Emma näme üçin klimat katastrofik tezlik bilen ütgemegini dowam edýär? Näme üçin dünýä habar beriş serişdeleri howplaryň germi barada dünýalar Haýsy tewekkelçiliklerden adamlaryň ünsüni alýarlar. Ekologiki bedbahtçylyk we kömür turşy gazyň ösüşi, bart edici ýarşynyň daşky gurşaw netijeleri nähili? Global klimatyň ütgemeginiň hakyky sebäbi näme? Häzirki wagtda adamzat üçin nädip ýaşamalydygymy ve planetamyzy nädip hawas etmelidigimizi baradaky maglumatlardan has möhüm zat ýok. Hakykat aýtmaň wagty geldi. Entek bir näçe zatlar ütgemäge mümkinçiligimiz bar. Dekabr aýynyň 4-nde halkara online konferensiýa göni ýaýlymda global krizis, hakykat üçin wagt. Bir wagtyň içinde 100 dile terjime edilýär. 180 ýurtdan gelen meýletinçiler tarapyndan guraldy. Hakykat arassalaýa, hakykat birleşýär, hakykat ýaşamaga mümkinçilik berýär. Global krizis, hakykat üçin wagt.